Çynmy şo? Bilemok. 2014 15-de Awazadan halypa öz aýaly bilen gelýär diýýär-de. Onuň gelýär poýuzda gelýärkäler onuň o poýuzda bilen aýla Näme? Ýok. Näme boldy? Näme olam bardymy? Ýok, ýok. Hey, sen gowdaşsana, patrak aýda. Adam üýşüp barýaň-a. Çynmy şo? Ýok. Ýöne prowadnik ýany bir otyrsa däldir. Prowadnikde bir ýer sorap durdy. Ýok, sen gyzyl dişiň gördi. Görkezme. Ondan ýaňky poýuzda gelýär, halypa öz maşgalasy bilen, ondan gelýär, ondan poýuzyň içinde bile aýlanyp, buratinajyk, pitçi, somsa satýanlar bar-a. Indi şolar somsa satyp, indi ony o gyzarlykdan geçenden soň-da ýaňky ýaňky daýza, aý altmyşdan geçen daýza-da ýatyr-da indi, ýöne nämäň ugruna ýatyr. Koridorda ýatyr. Onuň halypa-da, halypa-da indi gyşaryp, halypa-da ýatyr. Öz ýerinde ýöne. Onuň gelneje-de ýatyp bilmän otyr eken, ony ýaňky daýzany görýär, ony görýär-de oturan ýerine. Utanmaýamka. Özem ulakan eli diýýär. Halypa-da, näme boldy diýýär. Oňa seret, ulakan eli aýagynyň kirini görýär diýýär, halypa-da, Ana. A, kirmi o? Men näzirme, bu ne köwüş diýýär, halypa diýýär. Çynmy şo? Labzy gowy. Etarsyň. Artist abi. Da, tapýaň. Krasavçik, udачи тебе. Bu toýa geldik balajygym. Janyň sag bolsun. Ýekeje bir halypa bir zaman. Biri diýýär şuny wagty bilen öýlenmän öýlenmän ýaşy bir çene barypdyr diýýär-de. Onuň ýa neme ýaşulular aýtdyr eý diýipdir eý keýwany kempir diýipdir eý şuny bir öýereýli-ow ýaşam bir çene baryp diýipdir-de. Aý bolýa bolýa öýereýli sygyrjygy bar eken ony satypdyr eýdipdir beýdipdir öýdäki puljallary ýygnakada üýşürip ýaňky oglany öýeripdirler-de. Öýlenipdir ertesi gün irden diýýär toý günüň ertesi hawa geçip barýar diýýär dä neme kakasy bilen ejesi ene-ataň üstünden geçip gitmeli diýýär kuhnýada. Geçip barýarka dädesiniň ýüzüne seredip, Üstüniň mur diýdi. Hawa, estagfurullah, eý, jan dogan diýipdir, kempir muny öýertip-de gaýta däldiredi atyp muny diýipdir. Ony ertesi gün ýene diýýär, irden geçip barýar diýýär, şu ýaşulyň üstünden geçip barýarka dädesiniň ýüzüne Üstüniň mur diýdi. Kim ogly bu? Hawa, üçünji gün ýene şo diýdi, Üstüniň mur diýjek bol. E, dur dedi, näme diýýäň-aý diýen. Ýeke özüň hezil edip ýören ekeniň-a diýip. Bir çagajyk diýýär, bir çagajyk diýýär. Eje men ulalymda 5 heleý aljak diýýär. O-da toba diýýär, ol men musulmançylykda gelişýän zat, men 5 sany heleý. O 5 heleý alyp näme etjek diýýär. Aý eje biri nahara seretsin, biri uborka seretsin, biri sen seretsin, biri malyny seretsin, biri işlesin diýýär. Wah, oglum, ondan bäş kile ýagty olaň haýsynyň ýanynda ýatjak diýýär. Hiçisiniň ýanynda ýatjak eje, seň ýanynda ýatjak diýýär. Allah razy bolsun, oglum, Allah razy bolsun. Ene biziň diýende bolmaz. Şeýdip ejeňi ýatdan çykarma, oglum. Allah razy bolsun diýýär. Ýöne onda-da olaň ýanynda biri ýatma bolar, olaň ýanynda kim ýatsyn ol? Eje şolaň ýanynda kim ýatsa şo ýatsyn, şolaň ýanynda kakam ýataýsyn diýýär. Kakasam aňyrdan. Allah razy bolsun, oglum, Allah razy bolsun. Hamdy gowy, Bir, bir obaly biri diýýär, şäherde bir gyz bilen tanşypdyr diýýärler. Gyz bilen tanyşyp duranyň oba baryp aý şäherde bir takoý gyz bilen tanyşdym neme eýle beýle öwünýär diýýärde. Onuň gapdalyndaky dos oglanlaram aýypdyr jaň et-dä diýipdir-de. Bulam getir telefonyňy ber diýip alyp jaň edýär diýýärde. Alo janym otyňmy? Obaly oglanlaryň ýanynda çişýär diýýärde. Janym otyňmy nirde diýipdir-de. O-da ýok şuma imoda otyryn diýipdir-de aňyrky gyz bar. Imoda otursaň otur irräk öýe barawor diýýär. Gowsum gitdi pikirimden. Ýagşylygy ýatlamak däbin. Bolma ryzydyr gowsum. Içinden kär aýakgabyň senden saýlap bilmek boldy gol. Teker ýerde geldiň gaýyp. Buza bassaň ýykdyň taýy. Ýagşylar dostuň saýyp, ýamanlar Ygyrly gün, wadaly gün, Duşman artyk göwünden, Sol ýakam ýaryň lebin, Ýagty suwur, Köşe. Hoşal köşe. Soňam bir gün saňa tarap, Nazar salsam halym harap, Seniň bilen söweş gurap geberipdir. Eý-oý köşe. Köşe. Hoşal köşe. Köşe. Sag bol, ýagşy hyzmat etdiň, Geýen ýerimi alyp gitdiň, pikirim. Köwşerlenip oda atdym. Gyzaryp dogrup beter köwşürim. Eý, oý köwşüm. Hoşal köwşüm. Hoşal köwşüm. Köwşüm. Hoşal köwşüm. Hoşal köwşüm. Köwşüm. Ýer köwşüm. Hoşal köwşüm. Köwşüm. Sag ol, sag ol, sag ol. Eý, senden razy bolam. Sütden hana uzalan. Tüsse bilen göge galyp jennet daýa uçar. Köwşüm. Hoşal köwşüm. Ýer köwşüm. Lakram köwşüm. Sag köwşüm. Köwşüm. Garaşy köwşüm. Aýça. El çarpýan mähribanlar, el çarpýan. Hoşa hoşa, sag bol halypa. Ýaşyň ömrüň uzyn bolsun. Toýlar toýlasyn, ýaşlar bagtly bolsunlar.